Mary velayetinde internetin tizligi ýene peseldi. Munuň bilen bagly şu günler onlarça marly Türkmen Telekom'un yerli idarasyna üýşüp internetin hiliniň yaramazlaşmagyndan şikayet edýär. Velayetin internet üpçünçülüğünün hili ve ilatyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Mary şäherinde we Bayramaly Sakarçagy etraplarynda öýlere çekilen internet kadaly işlemän ýygyderli kesilýär. Bu ilatyň daşary ýurtlardaky dogan garyndaşlary bilen habarlaşmak şeýle-de ýaşlaryň daşary döwletleriň ýokary jaýlaryna online signal tapşyryp okuwa girmek mümkinçiliklerini çäklendirýär. Resmi namalar ýygnap ensem aýlap taýýarlyk gören ýaşlar internetiň tizliginiň petligi sebäpli online tinaglar tapşyryp bilmeýärler. Hatda olar tinaglaryň geçirilen saatlaryna hem girip ýetişmänkä internet kesilýär. Käbir ýokary jaýlarynyň saatlary bolsa dolup etiklenipdir. Olary diňe VPN ulgamlary arkaly girip bolýar. Dip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 22-nji iýulda gurrun berdi. Şu günler internetiň tizliginiň pesligi sebäpli her gün onlarça adam Türkmen Telekom'un yerli idarasyna üýşýär. Olar idaranyň işgärlerinden öýlerine çekilen internetiň bejerilmegini we tizliginiň ýokarlandyrylmagyny soraýarlar. Ençeme günwäri Türkmen Telekom'a gatnaýan adamlaryň arasynda ar şikaýetleri dinlenmeýändigi we kadaly internet üpçünçüligi ýola goýulmaýandygy sebäpli işgärler bilen gowlaşýanlar hem köp. Biz täze prezident saýlananda bu bir ýaş kakasy ýaly bolmaz. Ýollaram internetde açar köp bilmeýän zatlarymyzy öwreniriz, dünýäni görüriz diýip umyd edipdik. Emma umydymyz puja çykdy. Üýtgen zat bolmady. Indi biz aýra düşen hossarlarymyz bilen de habarlaşmaly dälmi? Bize interneti gaýtaryp beriň. Bize hossarlarymyzy gaýtaryp beriň. Dip habarçy bir ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Ýöne habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan Türkmen Telekom'un bir näçe işgäri özlerinde olara jogabyň ýokdugyny, internetiň ýokardan kesilýändigini aýtdy. Gaty kän arda üýşdi, şikaýet bilen gelýän adamlar hem gaty köp. Ýolbaşçylar bu adamlary soňky günlerde howanyň ysy bolmagyndan peýdalanyp dargatmaga çalışýarlar. Polisiýa işgärleri adamlar öýlerine gaýtsyn diýip olary Türkmen Telekom'un binasynyň daşyna çykarýarlar. Adamlar ıssa çydaman mejbur öýlerine gaýtmaly bolýarlar diýip edaranyň işgäri aýtdy. Adatlyň baýdylanlar barada Türkmen Telekom'un yerli edarasyndan kommentari almak synançyklary başa barmady. Türkmen Telekom Türkmenistanyň ýeketäk internet prowayderi bolup durýar. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Ýurdun hökümeti interneti berk gödökçülükde saklap, ilat üçin garaşsyz maglumatlaryň el ýeterliginiň öňüne alýar we VPN hyzmatlary ulanýanlary we gurnap berýänleri ýazarlaýar. Ýurtda YouTube, Instagram, TikTok, Twitter ýaly sosial ulgamlar garaşsyz habar serişdeleriň we Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň web saytlary Türkmenistanda ençeme ýyl bäri petikli bolmagynda galýar. Baralykda Türkmen häkimetleri marda ilatyň internet üpçünçüligini çäklendirýän mahaly prezident Serdar Berdimuhammedow maglumat giňişligini goramaga, döwlet habar serişdeleriniň işini sazlaşdyrmaga we düzgünleşdirmäge çağırdy. Prezident bu baradaky çağırşyny Merkez Aziýanyň döwlet baştutanlarynyň Kyrgyzstanda geçirilen sammitinde etdi. Ýöne söz adatlygyny, erkin maglumat almak hukugyny interneti berk çäklendirmekde, adam hukuklaryny berk depelemekde tanqidlanýan we ýurtda tanqidi hemde özüge pikirlileri basyp ýatyrmakda tanalýan Türkmen häkimetleriniň bu çağırş bilen bagly anyk nähili çäreleri görmegi göz öňünde tutýandygy häzirlikçe nämälim bolup galýar.